häzirki wagtda bizim goňşy döwletimiz İran bilen Izraýylyň arasynda çakmyşyklar bolupdy. Bir-biriniň üstüne raket atýanlar. Şeýle uruşlaryň türlü sebäpleri bar. Menmenlik, kim güýçli, kimiň ýeri kän, kimiň puly kän, kim başga kiçiräk döwletlere has köp täsir edip bilýär diýen ýaly sebäpler bar. Şeýle ullakan döwletleriň bir gün bilen gözüne düşmegimiz mümkin. Şonda biziň hökümetimiz bizi edil ojaga odun atan ýaly bilen düşmanyň öňüne goýar. Ýöne häzirki wagtda ol bizi hiç ilek adam ýerine goýanok. Bize daje öz ýurdumyzda ýaşap işlemek üçin hem şertler döredenok. Bizi ýurtdaşyna gowy otýar. Bar başga döwletlere gidin diýip. Bar başga döwletlerde işleň ýaşaň diýip. Bizi 2 ýyl gulluk etdirýär. Şo etmesen şo çykarmaýar. Başga az aýlyga da gul ýaly edip işledýär ýurdun içinde. Bizi ýurtdaşynda adam ýerine goýup, iň bolmanda ýurdun içindäkiden gowy hormat goýýarlar. Ýöne biz watan goramaly wagty biz bar. Hemme wagt hökümete gerek wagty biz bar. Bizi tapýarlar. Bizi borçly edýärler. Ýöne bize hyzmat etmeli wagty bizi goýýarlar. Egerde biz watanymyzy berip durup gorajak bolsak, berip durup düşmana gaýtyl berjek bolsak, biz şo döwletde normal ýaşamaly. Biz şo döwletde adam ýerine goýulmaly. Bir tokka etdäl düşman haçanda gerek wagty ulanar ýaly. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, biz öz hakyklarymyzy talap etmeli. Ine häzirki wagtda uruşýan döwletleriň raýatlary öz ýurdunda işläp ýaşaýarlar. Golay bizi diýal maskara bolup gelip bererlerini görmersiňiz şolaryň. Olar başga döwlete işlemene gidýänem bolsa, dokumentalny hemme zat kanuna görä edip ondan soň gidýärler. Bizi ýaly o gaçak galyp deportlaýarda ýatyp kıyın günleri görenoklar. Şonuň üçin hem bizim özümizden adam ýerine goýulmagyny talap etmeli watandaşlar. Sağ olun.